Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar. Janyňyz sagmy? Şu wagt ýetişip zordan geldim. Dogrusyny aýtsam maşyn bazara Aşgabatdan ýaň geldi entek. Size maşyn bazary ýetişdirip bereýin diýip aýak aldyndan geldim, ýetişdim. Nesip bolsa Instagramda aýdyşym ýaly TikTokda hemme ýerde paýlaşdym görşüňiz ýaly. Elden geldigiçe olary analiz ederin, analize görä maşynlary obzor ederis, bahalardarys. Daşoguzyň howasy ýaman sowuk. Düýn Mary bilen Aşgabady gördük. Howa normaldy bär. Ýa ýaman sowuk Daşoguz. Elden geldigiçe video çekerin dostlar. Dowam edelim. Toyota Camry öküz dostlar. Ýyly 2011, motory 2 ýarymlyk, bahasam 12300 dollar diýýär dostlar. Radnoý aks we deyim ýagdaýy ýok. Ine size öküz kelle dostlar. 12300. 12300-e. Ene. Salona geçeliň. Gapylar, patolok, lýuk bar. Sidenýalar, mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Probek 148 müň probekde dostlar. Ene. Avtomat korobka. Win koduny hem goýaýyn. Diýim ýagdaýy ýok diýen. Ene. Be. Ekrany zavodskoý goýulanmy ýa zavodskoý ýa goýulanmy? Goýulan dogrumy? Original Android. Arka tarapyny görýäňiz widini zadyny 12300 dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska deyim ýagdaýy ýok. Widine gördüňiz ine. Gowy gelişikli ine. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Opel Vectra B dostlar. Ýyly 2001, motory 1.8-lik, bahasam 4500 dollar diýýär dostlar. Diýim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska diýe galanynam görýäňiz. Ene Vectra B dostlar. Ussaňyz bilen galanyny görýäňiz. 1.8-lik motor diýýär. Gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Ene, mehanika. Gapylar, aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine, sidenýalaryň ýagdaýyny görýäňiz. Torpeda ine. Diska ýagdaýlary. Bagaž tarapyna widini görýäňiz. Bagažy. Daşky görnüşini görýäňiz ine dostlar. Widi gowy ýagdaýda. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Vectra B dostlar. Toyota Dut Camry ýyly 2005, motory 2 dörtlük 5 skorsly, bahadam 9000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy radnoý kraskamy nähili? Açyjyda etdiňmi maşyny? Ýok. Edeňok. Şo durşy. Ene. Degim ýagdaýy ýok diýýär, galanynam görýäňiz. Özüňiz ussaňyz bilen dostlar. Ene, gapylar, potolok lýuk bar, sidenýalar, mata sidenýa, torpeda ýagdaýy 175 müň probegi bar dostlar. Ene. Gapylar, aşak ýagdaýlary, torpeda. Ene. Diska ýagdaýlary. Bagaž tarapy. Ene. Görýäňiz. Tut Camry. Lýuk baý ýokarda. Nu maşyn arassa, normalny. Bir bärdenem motory göreliň. 2.4-lük motor. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Dostlar, maşyn bazar gaýnaýar. Şu taýda aýdyp geçmeli zadym, bilýäňiz biziň sponsorymyz Daşoguz Prada magazyny. Egin-eşikleri gaty gowy, kaçestwennyý ýagdaýda. Nu, Rossiýadan gelýär öýtýän aýakgaplar. Geýimlerem şoň ýaly bolmaly, ýalňyşmasam. Gaty gowy kaçestwada hemme zady. Bir aýlanyp görüň. Daşoguz şäher, Gülüstan täze oba bar-a. Täze obadan Gülüstandan geçen ýeriňde aşakdanam goýup geçjek adresini, nomerlerini o taýa baryp görseňiz gaty gowy kaçestwada hemme zatlary aýlanyp görüň. Nu aýtmak bilen bolmaýar görseňiz özüňiz göz ýetirýäňiz we obzorymyza dowam edeliň. Toyota Camry ýyly 2018 motory iki ýarymlyk bahasam 15 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy birçe bamperdan diýýär. Radnoý ak svet galanynam görýäňiz dostlar. Ine size çotk ýagdaýda Camry dostlar. 2018 diska ýagdaýlaryny görýäňiz, daşky görnüşini görýäňiz ine. Salonyna geçeliň. Gapylar, potolok ýagdaýy, sideniýalar, koža sideniýa. Torpeda ýagdaýy. Probeg 87431 kilometrde dostlar. Ine. Win kodunam goýup geçeýin. 18-iň Camry'si. Ine. Bu tarapyny görkezeýin. Gapylar, şah ýagdaýlaryny görýäňiz. Sidenýalar. Ine. Torpeda ýagdaýy gördüňiz. Bu maşyn arassa. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarap. Ine. Bu maşyn arassa normal maşyn. Söz yok. Maşyna söz yok. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli dostlar. Opel Astra G dostlar, ýyly 2002, motory 1.6-lyk C motor, bahadan 5000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Kraskasy gökden snežka geçen dostlar. Başga problemasy ýok. Ine size Opel Astra G dostlar. Bezelip gowja bolup duran. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, mata sidenýa, torpeda ýagdaýy. Ene. Arka tarapyny göreliň. Gapylar, aşak ýagdaýlary, torpeda. Ene. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy spoiler ba görýäňiz. Owadanja. Özüne gelişen spoiler da şu. Şu baýna. Vida gowy maşynyň. Konkretny ýagdaýda. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Astra G dostlar. Forland H2 dik çyra dostlar. Ýyly 2025-iň 10-njy aýynda çykan maşyn, motory 3 ýedilik, bahasam 16500 dollar diýýär bahasynam. Ine täzeje maşyn dostlar. Täzeje paket maşyn. Ine bärde sidenýany düzüp bolýar kilaňa görä. Dogrumy? Hawa kilaňa görä içinde çykym monitor bar zatly kameralar bar. O çykalyň. Muňa serediň muňa. Muňa serediň ha torpeda ýagdaýyna serediň. Pa ekran zawaskoý özüniňki dostlar. Goýulmadykdyr aýdaýyn. Ine. Bärde probeg 22 kilometrde. Probegi dostlar. Entek ýöremedik maşyn ine. Bäzi ýokarlary görýäňiz, potologa gördüňiz. Sidenýalar täzeje dostlar. Mehanika ine 5 skost. Ine. Prosta super. Hemme zady bar düzülýän zady. E, aşaklaryň ýagdaýyny görýäňiz, paşti paket maşyn dostlar. 22 kilometr geçip duran maşyn ine. Torpedaň ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalaram sileňe görä düzülýär bök. Gaty gowy. Bärde win kody ine dostlar. Win kodundan girip görýäňiz özüňiz. Resorlaryň zatlaryny görýäňiz ine. Polny. Bärde motorynam göreliň. Prostoý aparat. Ine prostoý aparat diýýär, motoryny görýäňiz. He, turbo kompressormy? Ýok, turbo kompressor ýok. Iň prostoýy şu. Iň prostoýy. Ha. Iň prostoýy eken ine dostlar. Bärde bak nijeweki gelýän eken görýäňizmi? Ine. Diska baly tigir ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Polny bärde ýük nemesini görýäňiz. Arka taraplary ine. Zadny kamera bar diýýär. Näçe tonna bu? Ýük göterijilik 2 tonna 800 dokumentde ýazylyşy. 2 tonna 800. Ýük göterijiligi dokument. Ýöne 5 tonna 6 tonna. 5 tonna 6 tonna çenli göterýär. Polny. Aşgabat ýolda ýören maşyn. Ha. Kanteriň konkurenti şo kanter. Oo, kanteriň konkurenti eken ine. Resorlary zatlary görýäňiz ine dostlar. Prosta söz ýok maşyna. Täzeje. Ine. Hemme zat ýerinde. Kondisioner bar. Kondisioner e, bu peçka zatlar hemmesi. Peçka duran ýerinde gyzdyrýar. Polny. Gyzdyryp durýar duran ýerinde. Indi bu motor 3.7-likdimi? 1 milliard 625. 3.7-likdi motor. 3.7-lik prostoý iň uly motor 4.2-lik ýok muna adamlar ynanmaň 4.2-lik motor. 4.2-lik ýok dogrymy? 3.7-lik bar. 3.7-lik 4.2 diýip bortuň uzynlygy ýazylýar. Ha, düşündim, düşündim. Ana. Şuň ýaly dostlar ine, täzeje maşyn Forland. Bu maşyna gyzyklanýanlar kän soraýaňyz. Bahasy 16500 dollar diýýär dostlar. Galanynam görýäňiz aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Forland H2 dik çyra diýilýäni dostlar. Ene. Opel Zafira dostlar, ýyly 2001, motory 2 ikilik sep motor, bahasam 5500 dollar diýýär dostlar. Birçe problemasy şuň reňki geçen dostlar, başga problemasy ýokdur. Dowam edeli salona. Gapylar. Patolog ýagdaýy, sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 313 müň probegde dostlar. Ýene mehanika. Gapylar, aşak ýagdaýlary, sidenýalar. Arka tarap. Ýene. Diska ýagdaýlary. Ýene. Bagaj tarapy. Ýene Zafira dostlar. Bunu 5500 diýe dostlar, oňuşyk bar, galanynam görýäňiz. Şu motoryny göreli da brat. Motory ýene 2-2-lik sep motor dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Zafira dostlar. Mercedes E 350 dostlar. Ýyly 2005, motory üç ýarymlyk, bahasam 9000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaý ýok, rodnoý kraska. Ine size Mercedes dostlar. Çotki ýagdaýda. Super söz ýok. Durşuna serediň ha, degim ýagdaý ýok. Rodnoý kraska. Salona geçeliň. Gapylar. Potolok lýuk bar. Sidenýalar koža. Täzeje gap-garaja sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 312 müň kilometrde dostlar. Ine. Prosta söz ýok oý maşyna. Täzeje Mercedes. 2005-iň Mercedesi. Ine, aşak ýagdaýlary görýäňiz. Sidenýalary görýäňizmi ine? Täzeje. Torpeda ýagdaýy. Görýäňizmi? Ine şu komfort bada şu maşynlarda. Mercedes. Biznesmeniň maşyny da. Ine. Arka tarapy. Hmm. Nu, zanaveskalar düşýär. Galýar, ýerine goýup bolýar-da. Hmm. Nu, gowy maşyn. Arassa eken. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Mercedes E 350 dostlar. Opel Vectra B dostlar. Ýyly 99, motory 1.6-lyk, bahasam 4600 dollar diýýär dostlar. Rodnoý kraska degim ýagdaýy ýok diýýär. Galanynam görýäňiz. Ene. Vectra B. Ussaňyz bilen galanyny görýäňiz dostlar. Gapylar patolok ýagdaýy, sidenýalar geýdirme, torpeda ýagdaýy 3300 probekda. Kondisioner peçka işleýär, gapylar aşak ýagdaýlary. Torpeda ýene kondisioner peçka işi osnovnoý. Ýene diska ýagdaýlary. Bagaj tarap kamera ba. Ýene boçka ba. 1500-lükli 1500 watt ya o. Ýene hemme zady ýerinde. Vectra B. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Vectra B dowam edeli. BMW 740 dostlar. Ýyly 2002, motory 4 ýarymlyk, bahasam 6500 dollar diýýär dostlar. Degimi absolýutny ýok diýýär. Radnoý kraska hiç hili kraska degmedik diýýär. Ine size BMW dostlar 2002-iň BMW-si. Muň daýawlygyna serediň eý, 4 ýarymlyk motor. Ine. Be. Muňa serediň ha. Oh. Salona geçeliň. Wo, ey bu açylyşyna serediň, ýokary açylýan eken. Ondanam serediň muňa. Pilisoska. Be. Gapylar. Patolok lýuk ba. Sidenýalar. Gap garaja sidenýa dostlar. Polny sowatýa, gyzdyrýa. O nemeleri bar eken dostlar. Ene bärde torpeda ýagdaýy. Ene. Görýäňiz. Hemme zady ýerinde diýýär dostlar. Original maşyn. Hemme zady. Ine. Gapylar, zanaveskalar düşýär, çykýar diýýär dostlar. Awtomatik ýagdaýda. Ine. E, gaty giňleý ule. Muň giňligine serediň aý. Ne bala bu ne? Giňligine serediň muň. Wow, sag ol sana. Pilisoska. Gördüňizmi? Hmm, arka bagaj tarapyny göreliň. Ýene 745-lik dostlar. Be. Be gaty daýaw maşyn. Muň ýaly daýaw BMW 745 dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar barmy? 4 ýarymlyk motor özem. Prosta söz ýok maşyna. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. BMW 745-lik dostlar. Toyota Corolla dostlar, ýyly 2020, motory 1.8-lik, bahasam 12 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy şu krela, hadowoý I bamperde bar diýdiňmi ýokmy? Çünki sary Şu çünki, ha? Şu çünkünden lan. Ha, şu çünkünden. Nu win kodda görýäňiz özüňiz. Win kody goýup geçýän dostlar. Rodnoy e, şuň ýaly sneşka svet dostlar. Ola geçmedik. Galanynam görýäňiz dostlar win kodda ýene Corolla dostlar. 2020 Corollası. Bahasam 12000 dollar diýýär. Gapylar patolog ýagdaýy. Sidenýalar, mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Probeg 95 müň probegi bar dostlar. 2020 Corolla'sy. Win kody. Win kodundan görüň özüňiz. 95 müň probegi bar. Kapylar ýene. Aşak ýagdaýlary sidenýalar. Ine sidenýa arka taraplary. Ine. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy. Ine. Corolla. 2020 Corolla'sy. Bu maşyna gyzyklanýanlar. Ýene Corolla. Dostlar, aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Corolla 2020. Opel Zafira dostlar, ýyly 2003, motory 1.8-lik, bahadan 5800 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska, galanynam görýäňiz dostlar. Ine size Zafira. Opel Zafira arassarak gapylar. Patolok ýagdaýy, sidenýalar, mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Probeg 184 müň kitaplaram bar bärde. Ine avtomat korobka. Gapylar ine. Görýäňiz sidenýa ýagdaýlaryny. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz ine. Arka ýagdaýy. Kondisioner peçka işleýär dostlar. Ine. Bagaj tarapy. Ine. Bagajyny hem göreliň. Elim üşeýär şoň üçin açyp bilemokda men. Ine bärde iki adamyň ýeri bar. Bu beýle edip hem goýup bilýäňiz. Ine bärde tent gül ýaly. No Zafirana gördüňiz. 5800 diýä. Galanynam gürleşýäňiz eýesi bilen. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen gürleşip zat edip ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Zafira dostlar. BMW 745 dostlar. Ýyly 2004, motory 4 ýarymlyk. Bahasam 7000 dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok dostlar. Kraskasynda azrak o ýerinde bu ýerinde gaçan ýerleri bar. Meselem diýelim şul ine. Şul şu ine. Kraska düşen meselem i boýalan şul. I arka taraplarynda şuň ýaly maýda çüýde ýerleri bar. I ýöne radnoý özüniň kraskasy dostlar. Galan ýerinde problema ýok. Nu maýda çüýde ba diýmeseň başga problemasy ýok. Ýagny kraskasy degimine seredende dostlar. I bu maşyn gaty daýaw maşyn ow bul ow. Motoram daýaw şoňa görä dört ýarymlyk motor ow. Diskasyna serediň muň daýawlygyna. Eý, prosta daýaw söz ýok bu maşyna. Gapylar Pilisoska dostlar gapylar görýäňiz. I dalşi bagaž tarapam özi açylýar, özi ýapylýandyr. Pultda açylýar i ýapylýar. Bu da pilsoskamy? Aa. Bu da pilsoska. Hany içini göreliň. Ha, indi özi açylýar muny awtomatik tagda. We. Ine size ine. Zapaska radnoý ha. Po, ine radnoý zapaskasy dur entek diýär. Budam knopkada ýapylýar, dogrumy? Be. E, muň ýaly komfort BMW-da bardymy ne? 745 özem ýyly 2004-iň BMW-si dostlar. Zanaveskalar hem polny e, knopkada düşýär, çykýar, dogrumy? Hany näli? E, bärde knopkasy bar. Haýsy knopka? Şumy? Üçsem şuratda. Ha, üçsem işleýärmi şu wagt bular? Hany bir işledip göreli näme muny? Aha. Wo, bu bu tarafa gitýär, bu da maşaga gitýär. Hmm. We söz ýok, oý. Indi ýene-de şunu bassaň çykýar. Bu çykýar, i bu da ýokara çykýar. Ha, otdelno otdelno edip bolýan eken. Ey, prosta super söz ýok, ey, BMW-da bar, özem pilsoska. Ene. Prosta söz ýok. Görýäňiz, patolok, lýuk bar. Sidenýalar azajyk iş ýeri bar sidenýaň. Ene. Torpeda torpeda ýagdaýy. Ene. 500 müň probegi bar. Ha. Söz ýok. Lýuga bar. Galanynam görýäňiz dostlar. Ine plisoska, gapy. Arkaýyn neme etjeňiz ine. Torpeda ýagdaýyny görkezeýin ine. E, göni Avalon ýaly daýawja bar içi bar. Avalondanam giň öýtýän-de ýalňyşmasam. Gaty giň o maşyn. Prosta söz ýok. Bagaž tarapy. Gaty giň maşyn. Bu maşyny münäýseň bara. Nu dostlar, bahasy 7000 diýýär. Galanynam görýäňiz özüňiz. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. BMW 745 dostlar. Toyota Tovanais dostlar, ýyly 93, motory ikilik, bahasam 2600 dollar diýýär dostlar. Ene size Tovanais, Toyota Tovanais dostlar. Gapylar. Patolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar. Ene torpeda ýagdaýy. Tovanais aşaklary görýäňizmi? Ene. Arka tarapy. Hoppa! Ene. Patolok bärde-de lýuk bar. Sidenýalar. Çotki bir himçiska gerek bu maşyna. Ine. 2600 dollar diýýär bu towanaýsy. Diska ýagdaýlary. 93-iň maşyny da o. Ine bagaj tarapy. Ine. Nu galanynam görýäňiz dostlar. Towanaýs ýyly 93. Motory ikilik. Bahasam 2600 dollar diýýär. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowanaýs. Toyota Avalon dostlar, ýyly 2013, motory üç ýarymlyk, bahasam 15000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Reňki gyzyldan aga geçen dostlar, başga problemasy ýok. Galanynam ussaňyz bilen görýäňiz dostlar. Ine size Avalon 2013-iň Avalony dostlar. Salona geçeliň. Gapylar patolok ýagdaýy, lýuk ba, sidenýalar, koža sidenýa garaja. Torpeda ýagdaýy. Probeg 168 267 milde dostlar. Ine. 2013-iň Avalony. Gapylar, aşak ýagdaýlary, sidenýalar. Ýene sidenýanyň arkalaryna serediň. Torpeda. Nu giňligi ýaňky BMW ýaly bar eken. Ýöne BMW gaty giň. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy. Ýene. Widini görýäňiz maşynyň. Vida gowy. Galanda mussaňyz bilen görýäňiz. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Avalon 2013 dostlar. Daewoo Matiz dostlar ýyly 2001 motory nol sekizlik bahasam 2300 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok radnoý kraska. Ine size Matiz dostlar. Ene. Salona geçeliň. Gapylar, patolog ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy görýäňiz ine. Mehanika. Gapylar, sidenýalar, torpeda. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy. Ene. Iki sany kolon, e, kolonka bar bärde görýäňiz. Ey vidi. Prosta söz ýok ey, Matiz'iň vidini arkasyny. Ene. Diskasyna görýäňiz. Motory 0.8'lik motor ine dostlar. 4 sany diskasam zawodskoý özüniňki. Ine. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Daewoo Matiz dostlar. Toyota Sienna dostlar ýyly 2002 motory üçlük bahasam 13300 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, radnoý kraska. Hemme zady radnoý diýýär dostlar. Galanynam görýäňiz ussaňyz bilen. Diskasyna çenli radnoý görýäňizmi özüniňki. Hemme zady ýerinde dostlar. Radnoý kraska, radnoý hemme zat radnoý diýýär. Galanynam görýäňiz ussaňyz bilen dostlar. 13300 dollar diýýär. Gapy ýagdaýlary Patolok sidenýalar mata sidenýa. Ene, torpeda ýagdaýy. Probeg 130552 probegde dostlar. Ene aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Ene aşak ýagdaýlary görýäňiz. Hemme ýeri bir reňkde dostlar. E, gaty owadan eken aýo. Arka tarapy ene. Görýäňizmi sidenýalary, zatlary ene. Be. Görýäňiz. E, owadan eken aýo. Söz ýok maşyna. Podnožka ba. Bagaj tarapy ene. Bagaj tarapyny görýäňiz. Spoiler ba. Ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Daşoguz maşyn bazarynda Toyota Sienna dostlar. Daewoo Matiz dostlar, ýyly 2001, Motory nol sekizlik, bahasam 2200 dollar diýýär dostlar. Diýýän, diýim ýagdaýy ýok. Rodnoý kraska durşuna serediň bu Matiziň. Ene. Salona geçeliň. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Ene. Mehanika. Gapylar, sidenýalar, torpeda, diska ýagdaýlary, bagaž tarapy, kolonka ba ýüzünde. Ýene. Matiz normalnyja. Bu maşyna gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Daewoo Matiz dostlar. Toyota Camry dostlar. Biziň dilde babyçka. Ýyly 2000 motory üçlük bahasam 9000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Birçe problema Aga geçen dostlar reňke öwrülen başga problemasy ýok galanynam görýäňiz 9000 dollar diýä ylalaşyk bar diýä. Ene dostlar. Babyçka gapylar potolok lýuk bar sidenýalar giydirme torpeda ýagdaýlary 444 müň probegi bar dostlar. Ene. Gapylar aşak ýagdaýlary torpeda ene. Görýäňiz, diska ýagdaýlary. Nu maşyn arassa, görüň galanyna mussaňyz bilen normal ýagdaýda. Ýene. Nu işleri ba, ýöne galanynam görüň dostlar. Mussaňyz bilen. 9000 dollar diýýär. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry babyçka dostlar. Opel Vectra B dostlar ýyly 97 ýöne 2001-e öwrülen dostlar motory ikilik prostoý bahadam 4000 dollar diýýär dostlar degim ýagdaýy ýok rodnoý kraska diýýär galanynam eýesi bilen gürleşýäňiz görýäňiz ussaňyz bilen gapylar potolok ýagdaýy Sidenýalar mata torpeda ýagdaýy probeg 353332 probegde dostlar. Ene. Gapylar aşak ýagdaýlary torpeda Ene. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Bagaj tarap Bagajy arassa görýäňiz ine. Gowja bagajy bar eken. Ine. No maşyn arassa. Galanynam görüň dostlar. Ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Vectra B dostlar. Maşyn bazaram sowady dostlar. Elden geldigiçe arzan maşynlara wideo düşürjek boldum dostlar. Elden geldigiçe howadam sowuk gaty görýäňiz elleri. Indiki wideolarymyzda görüşýänçe dostlar. Nu zordan ýetişdim bu gün maşyn bazara ýetişeýin. Size maşyn bazary wideony goýaýyn diýip dostlar. Şoň üçin şoň şanyna laýk basmagy, kommentariýada öz pikirleriňizi ýazmagy hiç hiç bolmasa prosta bir kommentariý ýazyp geçseňizem bolýar. Hiç pikiriňiz ýok bolsadam i kanalymyza abuna boluň dostlar. Abuna bolsaňyz gaty gowy bolýar. Podpisçigimiz köpelýär, podpisçik sanymyz. Näme diýýär? Janyňyz sag bolsun, elmydama biziň bilen galyň. Indiki wideolarda görüşýänçä, dawayte dostlar.